Sekizinji jelese Terjümeýi Sure-i Mulkdan. Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Dersimiz baragly ýedinji aýat, sekizinji aýat Sure-i Mulka. Rabbim Allah tebarek we taala ştada Geçenki jelesede-de men başdaky aýatlardan aýdyp berdim. Jähennemiň gürrüňini aýdypdyr. Jähennemde nähili ýagdaýlar boljak? Iza ulqu fiha her wagty ki jähenneme jähennemiler oklanylsa semi'u laha şahiqan we hiye tafur. Otam şoň hewre bir wehşetnak sesi boljak. Özi gaýnap duran. Ve hiye tefur. Tekadu temeyyezu minel gaýz. Jähennem şeýle bir otly, şeýle bir güýçli ot ki, öz gaharyndan ýaryljak bolýar diýýär. Jähennem Hudaý Tagalaň bir mahlugy. Allah Tagalaň ýanynda diri. Zahyran bize şu Hudaý Tagalaň ýanynda hemme zatlar bar, ahim özünde onda jany bar. Ýagny Hudaý Tagala zikr aýtýarlar, tesbih aýtýarlar. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum her wagty ki şol jähenneme bir guruhy jähennemiler oklananda hazanatuha alam ya'tikum nazir jähennemiň sakçylary ol jähennemi bulardan sorajaklar aýa size aýdan diýen bolmadymy? Bir mähre-muhabbet bilen size bir haýyr-haýy edip aýdan diýen bolmadymy? Olar jogap berjekler. Kalu bela kad ja'ana nezir aýtjaklar hawa bize aýdan diýen boldy. Emma biz näme etdik? Fekezzebna biz inkar etdik diýä. We kulna ma nazzalallahu min şeý biz aýtdyk diýä hiç bir zat Hudaý Taala indirenak. Siz ýalandan özüňiz Hudaý diýýäňiz, pygamber diýýäňiz, Kuran diýýäňiz, din diýýäňiz, halal diýýäňiz, haram diýýäňiz. Özüňizden çykaryp dursaňyz, Mä nezzelallahu min şeý. Hiç bir zat Hudaý Tagala din diýip indirenak. Bu zatlar öz tapyp beren gürrüňiňiz diýip diýýär. Biz näme etdik diýýär? Inkar etdik diýýär. Perişdeler şonda aýtjaklar, In antum illa fi zalalin kebir. Siz ulakan bir gümrahyda, şeýle bir ýagdaýda periş ýaňky jähennemiler öz dünýedäki ýagdaýlaryny ýadyna saljaklar. Nagadar mubellyglar geldi. Nagadar deliller boldy. Menberden gürrüň berdiler. Jymgadan gürrüň berdiler. Jamatlar gelip gürrüň berdiler. Toýda gürrüň berdiler. Beýle-şeýle bize aýdan diýen boldular. Şol geçen gürrüňler ýadyna düşüp, şonda äpsus diýjekler diýýär. We kalu lew kunna nesma'u ähli jähennem ştada aýtjaklar, lew kunna nesma'u eý kaşke biz, eger biz şol aýdylan gürrüňlere gulak asan bolsak, ew nakilu ýa öz aklymyzy işleden bolsak, Mä kunna fi ashabis sa'ir biz jähennemi bolmardyk. Biz şu aýdylan keplere gulak asmadyk, aklymyzda işletmedik. Şo taýdan biz jähennemi bolduk diýýär. Ştada bir ulakam bir nokta bar bilýäňmi? Nokta nämäň üstüne nokta şuň üstüne bolýar. Ştada şunda äpsus iýip durlar. Narahatçyla, perişançyla, gaty heýweren narahat. Näme hakynda? Şo geçen zendigiler ýadyna düşýär. Lew kunna nesma'u eger biz şu aýdylan kepe gulak asan bolsak, Ew nakyly aklymyzy işleden bolsak, biz jähennemi bolmardyk diýýär. Häk türkmeniň arasynda aýdylýan gürrüň bar. Ki awwaldan maňlaýyňa ýazgyly, jenneti jähenneminiň ýazgyly diýip aýdylýar-a. Şo ýazgylyny dogry düşüner musulman dogan. Şo bir zat bar Hudaý Tagalaň ylmy, Allah Tagalaň hemme zady bilýänligine, Hudaý Tagalaň takdyryna görä bolýanlygyna. Oňa iman getirmeli. Emma Kuranyň awwaldan ahyryna sen pikir edip okyp göreňde, Bir jähennemi jähenneme girende, hoşa awwal ýazgyl-la diýip aýtmaýar şonda. Eger şeýle bir zat dogry bolýan bolsa, şonda adamda Hudaý Tagaladan algyly bolarmy ýa bolmarmy? Ýa Allah, sen özüň jähenneme ýetdiň. Bu formy ýakmaň näme? Bu formy bişirmäň näme? Bu formy naryny demirden çekişiň näme? Bu formy depäňde ot guýmaň näme? Bu formy sen maňa depäňden gyzgyn suw guýmaň näme? Bu formy sen oduň içinde bar köýnek bolup, otdan köýnek geýdirmäň näme diýip, adamlar algyly bolarmy ýa bolmarmy? Set-de-set bolarlar. Onsoň şu taýda musulman doganlarym, Şuny düşünmeli Diýanatda takdyra biziň imanymyz bar, emma Allah tebarek we taala bize şu dünýede biziň bolup berşimize görä muamele etýär. Seň bolup berşiňe görä Hudaý sana muamele etýär. Takdyry to der saýy tedbiri tos. Seň tedbiriňe görä Hudaý tebarek näme etýär sen bilen? Men bilen muamele etýär. Seň bolup berşiňe görä etseň görersiň, gazsaň düşersiň, ýaksaň bişersiň, kakma gapyny, deperle gapyny diýär-a. Şu hemmesi şu dünýede biziň ämalymyzyň bastawyş. Az mukafaty gamy amel, az mukafaty amel gafil meşo, gendum ze gendum bir jow ze jow. Her işiň amalyň mukafaty bar. Arpa ekseň arpa orarsyň, bugdaý ekseň bugdaý orarsyň. Eýni şu dünýede şeýle, o dünýede şeýle musulman dogan. O taýdan şol pikir, tefekkür galat. Ine men sureýe, galyban sure Maryşdadyr. O belki başga surede bolsun. Hudaý Taala Kuranda cehennemi teswire çekipdir. Şolaň aýtjak geplerini aýtjaklar, diýjek geplerini aýtjaklar. Şolaň-da hiç bir gaýsy biziň awal maňlaýymyzda ýazgylanak. Belki her kim bolup ýörşünden narahat. Fi jennatin ýetesâelûn, ähli jennet, jennetde jähennemilerden soraýarlar. Ara Hudaýdan perde çekip goýupdyr diýýär. O tarapyň gyzgyny bu tarapa geçenak, bu tarapyň nygmaty-da o tarapa geçenak diýýär. Şonda jähennemilerden jennetiler sorajaklar, Mâ selekekum fî sakar, näme sizi jähenneme saldy? Näme üçin siz jähennemi bolduňyz? Kalu, aýtjak şonda jähennemliler, Lem neku minel musallin, biz namaz okymýardyk. Öz bolup berşinden häki narahat. Öz etmediginden narahat. Kalu lem neku minel musallin, biz namaz okymýardyk. Başga näme? Ve lem neku nut'imul miskin, garyp-gasary gözlemeýärdik. Bizde sadaka ýokdy, haýrat ýokdy, üşür ýokdy, zekat ýokdy. We kunna nahudu ma'al haizin, zendigini bihuda geçirýärdik. Waragyň başynda, pasoryň başynda, äkerdiň başynda, jazyň başynda, tirýegiň başynda, dükänleň ugrunda bihud haý-höwesiň yzynda ýöne bir salym oturyşmak däl, belki günäkärçilik bilen oturyşmaklyk. We kunna nukezzibu biýewmiddin, biz kyýamatyny inkar etýäris. Äý, o dünýä gidip gelen barmy, baryp gelen barmy diýip aýtýarys. Emma o tarada o dünýä baranlarynda şonda öz eden işlerine näme etjekler? Ygrar etjekler. Näme etsek, özümiz etdik. Allah Taala näme diýýär o-da? Fa'tarafu bi-zunubihim sada diýýär, öz günälerini etirap etdiler diýýär. Maňlaýyma ýazgylýanak, özüm etdim diýýär. Öz başyma özüm bela getirdim. Hudaý tarapyndan elan boljak. Fesuhkan li ashabis sa'ir. Daşlyk bolsun ähli jehenneme diýýär. Fesuhkan diýende sada daşlyk bolsun diýýäni Pygamber Hudaý salam sada bir aýtýan kefi bar. Suhkan limen gaýyra ba'di diýipdir Pygamberimiz hadysda. Suhkan limen ba'di diýipdir. Haçan aýdypdyr? Pygamber Hudaý salam Hawzy Köwserden öz ummatyna suw berjek. Şeýle bir Hawzy Köwser ki, şony içen adam soňram ebet suwsajak däl. Ondan içen adam soňram içen adam keýfini içjek musulman dogan. Emma şo taýda diýýär Pygamber salam diýýär, meň ummatym bir mukdaryny jähenneme aşyn alyp barýarlar diýýär. Men şondan öňünden çykjak diýýär. Ýa bile meň ýaranlarym, bile meň ýaranjyklarym, bular nirä alyp barýarsyňyz? Bular meň ummatym, bular nirä alyp barýarsyňyz? Şonda Allah tarapdan aýdyljak diýýär ki, inneke la tedri ma ahdesu ba'dak. Sen bilmeýäň bular benam ehli sünnet wal jemaat senden soňra näme-nämeleri döretdiler. Ýok, ýok bedgatlary etdiler. Şerigata ýok zatlary sogap diýip etdiler. Seniň getiren ýoluňy üýtgetdiler. Şol her bir zat sünnete görä bolmasa, hiç zat kabul bolmaýar. Namazyň sünnete görä bolmaly. Sadakaň sünnete görä bolmaly. Sakgalyň sünnete görä bolmaly. Bilmeýän salamyň sünnete görä bolmaly. Sen namaz jamatyň sünnete görä bolmaly. Metjide barmagyň sünnete görä bolmaly. Sen jeşin tebelet diýip bir zat tutjak ogluň şoň hoşluk etjek bolýaň, sünnete görä bolmaly. Geler geçeriň sünnete görä bolmaly. Tefriýe çykmaň sünnete görä bolmaly. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem ýol öwretipdir bize bilýän. Şonda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem wagty ki eşitjek bula meň ummatym bolup la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýe diýe ýene-de meň sünnetimi üýtgedipdirler bula. Sünnetiň mukabylynda başga bir ýol döredipdir bula, bename din, şonda Pygamber näme diýjek diýýär? Suhkan limen gaýýara ba'di. Suhkan limen ba'di. Daş bolsun ol adamyňky, menden soňra hem üýtgedipdir meň sünnetlerimi diýip aýtjakdy. Fesuhkan li ashabis sa'ir. Daşlyk bolsun ähli jähenneme diýişi ýaly Hudaý sen elam etşi ýaly, ertir Pygamber Hudaý salam-da şo suratynda öz ummaty La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýen adamlaň öňünden çykyp-da şafaat etmeli bolsa, Howzy Köwsere içdirmeli bolsa, emma wagtyky şoňa aýdyljak, Ýa Resulallah, sen bilmeýäň bular senden soň näme etdiler, ýok-ýok zatlar döretdiler, hä şeýlemi? Suhkan limen gaýýara ba'di. Daş bolsun olaryky, meniň sünnetlerimi üýtgetdir diýip aýtýar. Şo taýda musulman dogan, gerekli ki biz öz zendigimizde her bir zadymyz sünnete görä bolsun. Her bir gawy zat dinde, her näme dinde bolsa gawy. Her bir salamda sogap ýok. Her bir namazda sogap ýok. Her bir arada sogap ýok. Her bir zekatda sogap ýok. Her bir haçda sogap ýok. Her bir sakgalda-da sogap ýok. Meger sünnete mutabyk bolmaz musulmanlygyň. Tarap sakgal goýa enem aýryldy. Atam aýryldy, kakam aýryldy diýip, o sakgalda musulmanlygyň sünnete sogap ýok. Meger inki sünnete mutabyk şerigat aýdypdyr şuny, pygamberimiz aýdypdyr diýip şuny etmeseň bar ahym, ol aýdan zatlarymyzda, eden işlerimizde Allah Resulyň aýdan diýip etmesek, o-da sünnete mutabyk etmesek musulman dogan onda näme bar? Onda bize sogap boljakka. Allah taala towfyk bersin inşallah indiki jelese Allah taala towfyk berse jelesäň ýerini alyp gider. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.